Ýör, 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 ýetişemok o. Eşiňi çalyşjak dämi? Hemme oglanlar gitdi o, ýetişemok, bratok ýörsene. Janow. Otlamasyn. Oo, Gennady eşiňi çalyş. Ýör diýen agam ýolda çalyşýar sol. Ýetişemok o, wagt ýok o. Jan jigim, gyzy nirden almaly? Gyzy ejelerinden almaly o, öýlerinden. Ejeleri nirde? Änewde, änewde agam sürsene. Alo. Nirde döw? Ýol ugry bar-a, dos oglan maşynda urup bir gaýrat edeýin keşaýyn-da. Ö, men öýlenip otyryn o, bratok. Bir sekunt degdim geçdim, dost gaty görýär, dogrymy aýdayım. Jan dost, näme boldy? Sür diýdim Mercedes, hiç zat bolanok. Otlananokmy? Barlondy, Kim gaýtak. dört taçaňa da aýdyp gitmäge? Jan agam, jan. Jan dost, bärde bir maşynda urup otyr. Näme bar gitdin ha? Toýumyny alyp. Garasda bejerilla. Ginnajy maşyn bar gitdinmi? Bäş mat, bäş mat. Oza, dur. Bir men bejerip bereýin o. Bar otla, bar otla. Gelecek maşyny. Otla, nar ol. Daway. Aa, Pasti ne edip bär köýüň ýanyndan barýar o. Ne etdiň muny? Gapyňy açjagym sen. Ýetdim diýen. Gapyňy açjagym sen. Awa, awa. Salam aleyküm. Ve aleyküm esselam, gowmy? Awa, şu taslamadan soň almalam iki top. Taslamamy? Awa, taslama. Jim, nemelay, o, gün ýol ugry münäýsene, ýör. Ýör, ýör, ýör. Näme otyrsyň o? Tato? Ýok, gapyny ýap. Ha, öýlenip otyryn, kredit bersiň maý diýip. Eşitýäň dost, nerişde etmesene o pastoýan gelin maşynyna münüp göremok. Sen ha, bapça düşýäň häzir o men. Näme düşýän men pul berýän o düşýäň diýip. Toýum ýa o pul. Ýekeçe Kliýent degme. Ha, men toýum diýän o men. Klient siz da prap dämi? Dost, ýekeje men, duruň, duruň, ýekeje. E, Jahan agam haýda aýtan o, ne? Bir garaşyp durar o. Jan, Alo. basýan. Ine ýetdim, e, iki min. O siziň bärki köçäňizden barýan-da. Şu taýdan näme köçe? Taslama, taslama etdik. Ene, ene, o ýetdik de. Alabay grup bank Ene, ene, o ýetdik diýä o. Alabay. O, wapşe-de kruwa. Ýekeje kruwa. Krukda üç kruk hökman aýlanmaly. Gelin alyjy maşyn. Arym. Arym, hawa. Dogrymy aýdaýyn. Biz döwür, sen dostum, biz döwür bar-a. Hiç neme edilenok, o bir iki sagat garaşdyryp barylýar. Ýöne klient naý nätdiň aý muny? Janjy klientde öýdäki o siz toý zady hiçem degilmeýän däldir. Öýde sen klient alma diýdiň dogrudan. Menem klient alamok öýdäki janjygy. Aý nätdiň indi öýdäkiňem öýe çykyp geçmeli mam. Barjy. Onsoň taslamaň ugruna bu dozy düşürýäs. Ew agam bir gelin garaşyp dur o düşüniň o maňa o gelin ajy nätdiň aý muny? Näme? Garpyz iýsinler. Boldy şu ýol ugra birje zada sowulyp geçäýin-de. Näme? O öýdäki Asla Senin nesip bolsa köpelersiň. Senin öýdäkiň bir hepdeden uý. Aý bir kaýdan aslaylar nesip bolsa. Aýdyp bolduňmy? Dur şu taýda. Dur bir min. Am öňüne geçäýinmi men? Aý sen geçäýsene öňüne. Geç geç. Duran açan gapyny. Iň soň bizden başga adam alanok, mün yzyna. Mün adam. Mün, mün gitdik. Mün. Sen yzyna geçsene ha. Geçeyim ha. Ben öýlenýän o. Ben şunu öýüne düşürsene toýuma da gitjek o şunu. Gül ýaly. Ýetişdirdik aý bolsa da Allajan. Jigim nira? Şekeremi? Allajan şu Hudaýjan niye? Benden benden sebep. Binden binden sebep diye. Ay akşam toy nerede? Tüş tüş tüş. Bildin şunu. Jigim can ola da şeker adam mı? Bolýar. Aýagy şu tak öýlenýän. Ýetip bäş minut. Howlup goçmy? Jigimjan öýlenýän ýetişdirdik o senin häzir göz samolýot bolup barýar. Ýöne ýetişdi, ýöne ýetişdi. Sen gowdamy? Garpyz emmi zat alýas. Mesele de Aşgabat gitdirman. Akşam toý nirede terel? Akşam toýuna gidelim mi? Jigim gitjekmi sen boşurakmy? Boş gitjekmi? Gitýär. Gitýär gitýär. Jigimjan sana döneýin hani gelin? Ha. Men alan ýeriňe düşüräýdä. Gelin hani kurteli. Öz tak tutup gidip dur o men gelýänçäm. Как раз. Änew töwereklerde naparnigim aýlanyp durdy, şol alyp gidendir. Das. Mümkin. E bak gitseňiz de men Jigimjan dur dur. Dur. Jigim dur. Wapşe şu nerw çeýdirdir ýaly zat ýok.